Gepleyer Azatlyk Radiosu. Aşamyz hayrly bolsun gaderly dinleýijiler. Şuň 2016-njy ýylyň 24-nji iýuny hepdeniň anyny güne. Habarlar günnelik gepleşigimizde Pragadaky studiýadan men Sahra alyp barýan. Şuňky programmamyzda Britanlar ýurdun Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmagyny gollap ses beren mahaly premier minister öz wezipesinden çekilýändigini ma'lum etdi. The British people have made a very clear decision to take a different path. And as such, I think the country requires Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitinden öň Özbek we Hytaý prezidentleri bilen duşdy. Şeýle-de habarda Özbegistan bilen Türkmenistanyň arasynda gatnaşyklaryň depkinleşýänligi, ýokary derejeli duşuklaryň ýygyderli geçirilýänligi bellenilýär. Türkmenabadyň hususy ýetçilikdäki dukanlary inne akşam saat 9-da ýapylmaly edildi. Yerli polisiýanyň wekilleri mundan öňki gece saat 11:50 işläp bilýän dukanlara aýlanyp, olaryň ýapylyp ýapylmandygyny gözegçilik edýärler. Gepleşigimizde şu beýlik maglumatlary eşitdirmäsi inen şart. Yarım saatlyk habarlar günnelik gepleşigimiziň başynda günüň täzelikleri bilen tanış boluň. Büyük Britanya ýurdun taryhy referendumunda Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmak barada ses berdi. Bu netije Britan premier ministri David Cameron'yň ýurdun täze ýolbaşçylygynyň peýdasyna diýip öz wezipesinden çekilýändigini elan etmegine sebäp boldy. Britan halky Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmak barada ses berdi we olaryň bu islegine hormat goýulmaly. Men ýurdu onuň täze uğruna tarap uğrukdurýan kapitan bolmalydyr diýip pikir etmeýärin diýip 24-nji iýunda referendumuň netijeleri ma'lum edilenden gysga wagt soň David Cameron öz edarasynyň daşyny aýtdy. Büyük Britaniýanyň Ýewropa Birleşiginiň düzümünde galmagy uğrunda güýçlü kampaniýa alyp baran Cameron täze premier minister oktyabr aýyndan başlap öz wezipesine girişer diýip umyt edýärni idi. Britaniýanyň ähli referendumunda Britanlaryň 52 göterimi ýurdun Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmagy, 48 göterimi galmagy dogrusunda ses berdiler. 24-nji iýunda Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin Hindistanyň we Pakistanyň 2017-nji ýylda Şanhay hyzmatdaşlyk guramasyna goşulmak ähtimallygyny udaltdy. Putin Özbek paýtagty Daşkentde Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitine çykyş edip, New Delhi we Islamabad gurama agza ýurtlaryň statusyna eýe bolmak üçin borçnamalaryň ählisini ýerine ýetirmeli diýdi. Şol bir wagtyň özünde Russiýanyň prezidenti guramanyň 2017-nji ýylda Gazagstana geçiriljek sammitinde bu iki ýurdun hem topary dolu agza bolmagy tarap uğrukmagyny umyt edýändigini belledi. Öz çykyşynyň dowamynda Putin Iranyň bu gurama agza bolmagyna bökdönçlik bolýan zadyň ýokdugyny hem aýtdy. Ol Iran ýadro problemasyny çözenden we Birleşen Milletler guramasynyň sanksiýalary ýatyrylandan soň Tehran gurama agza bolup biler diýdi. Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň liderleri regional howpsuzlyk we Owgansanyň häzirki ýagdaýlary öz içine alýan meseleler barada maslahat etmek üçin 23-nji iýundan bäri Daşkentde duşýarlar. NATO'nun baş sekretary Jens Stoltenberg Britanlaryň ýurdun Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmagy dogrusunda ses berendigine garamazdan Büyük Britaniýanyň ýaranlykdaky pozisiýasynyň ütgüsiz saklanyp galjakdygyny aýtdy. Stoltenberg bu baradaky çykyşyny 24-nji iýunda Britaniýanyň Brexit diýilip atlandyrylýan referendumynyň netijeleri elan edilenden soň aýtdy. Şeýle-de Stoltenberg Büyük Britaniýa özüniň Ýewropa Birleşigi bilen gatnaşyklarynda täze bölümi kesitleýän mahaly NATO'nun güýçli we wepaly ýarany bolup saklanyp galar diýdi. 22-nji iýunda ýagny Britanlar ses berişlige gatnaşmadan bir gün ozal Stoltenberg bölekleri bölünen Ýewropa durnuksuzlygyň we nämälimligiň gelip biljekdigini aýdyp duýduruş berdi. Siriýanyň esasy opozisiýon topary Birleşen Milletler guramasyndan Russiýanyň Siriýede klaster we ýakyjy bombalary ýygyderli ulanandy baradaky aýplamalary derňemek sorady. Russiýanyň howa güýçleri dokumentleşdirilen adyndan 10 wakada Siriýanyň parahat ýylatyny öldürmek we weýran etmek üçin ýakyjy ýaraglary we klaster okdary serişdelerini ýygyderli ýerleşdirýär diýip gepleşikleri geçirýän ýokary komitetiň koordinatory Riyad Hijab 23-nji
Ýurdunda Birleşen Milletler Guramasynyň baş sekretary Ban Ki-moona uğradan hatyny aýdýar. Olar adaty ýaraglaryň anyk görnüşleri baradaky konwensiýany we halkara insanperwer kanunlaryny bozdular diýip Riyad hijab belleýär. Russiýanyň armiýasy özüniň klaster ýa-da ýakyjy bombalary ulanmaýandygyny aýdýar. Gadak häkimetleri ýurdun Gündor sebitindäki 2 ýaşaýja Sibir waşy infeksiýasynyň ýokaşandygyny tasdikladylar. Soňky bir hepdäniň dowamyna Gadagstanda şoňa meňdeş ikinji wakanyň üstü açylýar. Gadak saglygy saklaýyş ministri Tamara Duysenowanyň 24-nji iýunda beren maglumatyna görä, Gadagstanyň Gündor oblastyndaky Kolbatau owasynyň 2 ýaşaýjysynda geçirilen barlyklar netijesinde olary Sibir waşy infeksiýasynyň ýokaşandygy anyklaşdyryldy. Hormatly dinleyijiler, siz şu saatın käbir möhüm habarlary bilen tanış bolňyz. Olar taýýarlap dikkatiňizi ýetiren men Sahra. Saatlary kesmeden soň gepleşigimizi dowam etdirýäs. Büyük Britanya ýurdun taryhy referendumunda Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmak barada ses berdi. Bu netije Britan premier ministri David Cameron'un ýurdun täze ýolaşçylygynyň peýdasyna diýip öz wezipesinden çekilýändigini elan etmegine sebäp boldy. Bu barada kardeşim Merdan Sarifyň berjek giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Britanyanyň saýlaw komissiýasy ýurtga geçirilen referendumda ses berejileriň köpçüliginiň Ýewropa Birleşiginiň düzümünden çykmagy goldap ses berendiklerini resmi taýdan yglan etdi. Munyň bilen baglylykda premier minister David Cameron täze dören ýagdaýda ýurtda täze ýol başçylygyň gerekdigini nyktap özüniň bu wezipeden çekilýändigini ma'lum etdi. Britanyanyň Ýewropa Birleşiginiň düzümünde galmagy ugrunda tagalla eden Cameron täze premier ministeriň şu ýylyň oktýabryna çelini ýyşy girişmegine umyt edýändigini aýtdy. Delivering stability will be important. Durnuklulygy üpçün etmek möhüm. Sol sebäpli men öz hökümetim bilen bilelikde premier minister wezipesinde ýene 3 ay galaryn. With my cabinet for the next 3 months. Britanya'da geçirilen referendumuň netijesine görä Britanlar sesleriň 52-48% gatnaşygy bilen bilelikden çykmagy goldadylar. Netijeleriň arasyndaky ary tapawut 1,27 million sese deň boldy. Munyň Ýewropa Birleşiginiň syýasy we ykdysady bloguny öz ýaramaz täsirini ýetirmegi ähtimal. Bilelik 14 ýylyň dowamında özüniň agda ýurtlarynyň sanyny 28-e ýetirmek ugrunda tagalla edipdi. Emma soňky döwürde Ýewropa Birleşigi mali kynçylyklaryny, migrantlar we bozgunlar krizisini başdan geçirýär. Ýewropa Geňeşiniň prezidenti Donald Tusk Birleşigiň 20-de agdalyk bütünligini saklamagy ýgrarlydygyny aýtdy. I can say that we are determined to keep our unity as 27. Britanyanyň Birleşigiň düzümünden çykmagy ugrunda tagalla eden Garaşsyzlyk partiýasynyň lideri Nigel Farage ses berilişiň netijesini Garaşsyz Britanyanyň tehiri diýip adlandyrdy. Britanyanyň daşary işler sekretary Philip Hammond häzir ýurtda durnuklulygyň we bütünlügiň saklanmalydygyny aýtdy. Ol bu referendumuň netijesinde Şotlandiýanyň Britanyanyň düzümünden çykmagy baradaky soraglary hem ýangadandan gozgap biljekdigini duýdurdy. Şotlandiýanyň ozalky premier ministri we Şotland Milli Partiýasynyň lideri Alex Salmond Şotlandiýanyň garaşsyzlygy boýunça täze ses berilişi geçirmek ugrunda tagalla edip biljekdigini aýtdy. Britanya'daki ses berilişiň izi bilen Ýewropa Birleşiginiň düzümündäki beýleki ýurtlaryň hem şular ýaly referendumlary geçirip biljekdiklerinden howatýer edilýär. Fransiýanyň daşary işler ministri Britanya'daki netije garamazdan Ýewropanyň dowam etjekdigini aýtdy. Sol bir wagtda ol munyň adamlaryň ynamyny ödemek üçin Ýewropa duýdurys bolandygyny da sözüniň üstüne goşdy. Germaniýanyň daşary işler ministri Britanyanyň Birleşigiň düzümünden çykmak baradaky kararynyň hem Ýewropa hem de Britaniýa üçin gynançly gün bolandygyny aýtdy. Aktam prezident Barack Obamanyň 24-nji iýunda iri bilen referendumuň netijeleri bilen habarly edilendigini we onuň günüň dowamında Cameron bilen gepleşjekdigini habar berdi. 23-nji iýunda geçirilen referendumuň netijelerini berja etmeklik ýuridik taýdan borçly hasaplanmaýar.
Lisabon şertnamasynyň 50-nji maddasyny, ýagny bilelisikden çykmak prosesini hukmany ýagdaýda başlaýan kanuny mexanizm hem gözüňünde tutulmandy. Emma siyasi ekspertleriň çaklamagyna görä, ýurtda geçirilen ähli halk referendumunda bilelisikden çykmak barada sesleriň agdyklyk edendigi sebäpli Britan siýasatçylaryna 28 agdaly blokdan çykmak boýunça 2 ýyllyk prosesi başlatmak üçin basys ediler. Referendumuň netijeleri baradaky habar destine dünýäniň mali birzalaryna hem täsir etdi. Britan funty $1,35 deň boldy. Bu soňky 31 ýylyň içindäki iň pes görkezijdir. 24-nji iýunda Londonyň mali birzasy 8%, Germaniýanyň DAX indeksi 10% we Fransiýanyň indeksi 7% pese gaçdylar. Kärdeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlygy line ulgamynda Goşmak 420 773 797 383 telefon belgisi arkaly tapyp bilersiňiz. Biziň bilen habarlaşyp maglumatlary, suratlary we videolary ugradyň. Şahsiýetiňiz doly gizlilikde saklanar. Telefon belgimizi ýene ýatlaýar. Goşmak 420 773 797 383. Gepleşigimizi Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýäs. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitinden öň Özbek we Hytaý prezidentleri bilen duşdy. Maglumatyň jekmejeklerini kärdeşim Ýowşan Norwanda dinläliň. Türkmenistanyň prezidenti Gurbanguly Berdimuhammedow Taşkentde Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň sammitinden öň Özbegistanyň prezidenti Islam Kerimow, Hytaýyň prezidenti Xi Jinping bilen duşdy diýip Türkmen, Özbek we Hytaý mediýasy 23-nji ýylyna habar berdi. Islam Kerimow öz türkmen kardeş bilen duşuk maharyny onuň Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň döwlet başçylarynyň mejlisine gatnaşmagyny iki ýurdun arasyndaky anamdarlygy, hoşniýetli goňuşçulugy esaslanýan hyzmatdaşlygyň ýene bir mysal hökmüne häsiýetlendirdi. Türkmen we Özbek prezidentleriniň duşuk maharyny iki ýurdun arasyndaky söwda, ykdysady, mediýan gumanitar hyzmatdaşlyklaryny mundan öýläkde ösürmek barada maslahat edilipdir. Şeýle prezident Berdimuhammedow Türkmenistanyň Özbegistan bilen köp uğurly hyzmatdaşlygy mundan öýläk hem ösürmek isleýändigini aýdypdyr. Türkmen prezidentiniň Hytaýly kardeşi bilen duşugyna hem iki ýurdun arasyndaky strategik hyzmatdaşlygy ösürmek barada maslahat edilipdir. Hususan Berdimuhammedow Aşgabatyň Pekiniň Goşok we ýol proýekti boýunça has işen hyzmatdaşlyk etmek isleýändigini bildiripdir. Hytaýyň prezidenti öz ýurdunyň türkmen tarapynyň bu ýolun guruluşyna bildirýän gollugynyň we oýnaýan oňyn rolunyň gadaryny bilýändigini belletdi diýip habarda edilýär. Şeýle desi, Hytaýyň Türkmenistan bilen aradaky strategik partnerligi baýlaşdyrmak üçin dürli urlarda edilýän hyzmatdaşlygy giňeltmäge taýýardygyny aýdyp, energiýa puwdugyna hyzmatdaşlygyň giňeldilmeginiň iki ýurdun hem sosial-ykdysady ösüşine goşunt boljagyny tapdyr. Bundan başgasy iki ýurdun kanun goraýjyga howpsuzlyk gulluklarının arasynda hyzmatdaşlygy güýçlendirmäge, üç welanyň terrorizmiň, separatizm we ekstremizm garşysynda berip durmagy, regional parahatçylygy we durnukgullygy bile goramaga çagyrypdyr. Prezident Berdimuhammedow Şanhay hyzmatdaşlyk guramasynyň Taşkentde geçýän 16-njy sammitine hormatly mehman hökmünde prezident Kerimowyň çakylygy bilen geldi. Kärdeşim Ýowşan Norwanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Gepleşigimizi Lewap welaýatyndan gelpowşan habarymyz bilen dowam etdirýäs. Lewap welaýatynyň paýtagty Türkmenabadda hususy eýçilikdäki dukanlaryň öz gapylaryny inni akşam saat 9-da ýapylmaly edileni habar berilýär. Bu täze düzgüniň sebäpleri barada yerli resmilerden maglumat alyp bolmasa-da, munyň hem satyjylary hem de alyjylary alada goýandygy aýdylýar. Bu barada Lewapdaky habarçymyz Röşen Şaryfowyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Türkmenabadyň hususy eýçilikdäki dukanlary indi akşam saat 9-da çenli yapılmaly edildi. Yerli polisiýanyň wekilleri mundan öňki gece saat 11-de çenli işläp bilýän dukanlara aýlanyp, olaryň yapylyp ýapylmandygyny gözegçilik edýärler. Türkmenabadyň hususy dukanlaryna degişli bu täze düzgün orada aýynyň başyndan bäri dowam edýär. Onuň sebäbi barada yerli häkimetler hiç kili maglumat ýa düşündiriş bermeýärler. Emma munyň netijesi satyjylarym, alyjylarym alada goýýar. Günüň häzirki ýaly uzak günlerinde dukanlaryň ozalkydan has ir yapylmagy orada aýynda agdyny bekleýän adamlara aýratyn duyarlykly täsir etdirýär.
Häzirki wagtda saat 8-den 20 minut geçende gün batýar. Biragys çay çöre giyip telerlige gerekli datlar alıştyraldy diýip çyksaň eýýam dükanlaryň ýapylandygyny görýärsiň. Bu ýagdaýla apaňy keçedýär diýip özüni Kemal diýip tanadan 35 ýaşlaryndaky türkmen awatly ildeşimi aýdýar. Kemalyň aýtmagyna görä Ramazan aýyna azajygam bolsa hormat goýan hiç bir adam ýurtda beýle düzgün giretmez. Hatda gerek azy garytlaryny satýan dükanlaryň daňatýança işlemegine ruhsat edilmeli diýip ol sözüniň üstüne goşýar. Dükanlaryň yapylmagy sowdagarlar üçin hem oňaýsyz ýagdaý döredýär. Sebäbi ençeme maşgalanyň eklenji şol dükanlaryň girdejesine bagly. Käwür sowdagarlaryň aýtmagyna görä orada aýynda gündizlerine sowda ýörgünli däl. Şol sebäpden hem olaryň azy garytlary o diýen geçmeýär şeýlelikde bu ýagdaý tatlyga çykarylan azy garytlaryň könülmegine we zaýa bolmagyna getirýär. Men gündelik qiyar, pomidor, yumurtga getirýär. Ýöne bolen dukan ir ýapylan soň kandat geçen ok gündizlerine sowda bolmaýar. Köp adam öýünde ýa iş ýerinde. Hawa bolsa aşa ýam 40 gradusyň töwereginde diýip 40 ýaşlaryndaky türkmen awatly sowdagar Serdar gurrun berýär. Bu çäklendirmäniň näme sebäpden diňe hususy dükanlary öz içine alýandygy hem ullakan sorag. Emma ne dukandarlara ne de alyjylara bu soraga jogap bar. Häkimetler bolsa bu çäre we çäredäki adalatsyzlyk barada asla dil ýaýmaýarlar. Beýleki tarapdan bu ýagdaý näresmi sowda satygyň barha mewjemegine hem getirýär. Susiýetçi Serdaryň aýtmagyna görä hökümet bize dukanymyzy giýje işletmegi gadagan edeni bilen giýjek sowda ýatanok. Oňa dörek häzir adamlar giýje gündüz öz öýleriniň aýnasyndan haryt satyp başladylar. Şol apişke dukanlarynda owny guşa garytlar alyp bolýar. Emma ýapylan dukanlaryň bahasy bilen deňeşdirilende apişke dukanlarynyň harytlary has gymmat. Meselem adaty ýelim gutudaky suwlaryň bahasy 50 tenge ýa-da öňküden 1 manat ýaly gymmat satylýar diýip Azatlyk radiosu bilen söhbetdeş bolan alyjylar aýdýarlar. Emma bu ähli problemalara garamazdan hökümet bu kararyň iş ýüzünde amala aşyrylmagy üçin gatyçynlyk çare görýär. Polisiýa hususy telekeçilik patenty bar bolan dukanlaryň akşam saat 9-lara ýapylmagyny ýürüýte gözäçilik edýär. Bu gadagançylygyň haçan açyly dowam etjegi barada hiç hili maglumat ýok. Emma dukan eýeleri bu gadagançylyk diňe orada aý bilen çäklenir diýen umyt bilen tizrek gaýtadan kadaly sowda satdyga dolanmagy arzu edýärler. Giýje dukan işletmegi gadagan edýän düzgün ilkinji gezek Sapar Murat Niýazowyň döwründe girdildi. Prezident Berdimuhammedowyň döwründe bu gadagançylyk bir näme gowşadylan ýaly bolup görünse-de onuň gaýtadan dikeldilmegi ýene-de öňkü kyn döwürleri ýada salýar. Habarçymyz Röwşen Çareýewiň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň ýaşaýan sebetiňizde hem hususy dukanlaryň iş wagty bilen baglanyşykly şeýle düzgün girdilme. Bu barada bize gurrun bermek isleseňiz biziň e-mail adresimize hat uradyň. Azatlygyň e-mail adresi metbugot@email.gmail.com. Bize ýazyp maglumatlary, suratlary we videolary uguradyň. Şahsiýetiňiz dogry gizlilikde saklanır. metbugot@email.gmail.com. Gepleşimizi Mara welaýatyna degişli maglumatymyz bilen dowam etdirýäs. Mara welaýatynyň Türkmenhala etrawynyň Ruhnama Daýhan birleşiginiň 10 ýaşlyk uçastygynyň ýaşaýjysy 50 ýaşly kärenetçi Dürwiwi daýda öz sebetindäki saglyk öýüniň binasynyň gözüni ýagdaýdadygyny, onuň jaýynyň geçen asyryň 50-nji ýyllarynda gurlandygyny aýdýar. Ol bu barada Türkmenistana habarçymyz Soltan Açylowa gurrun berdi. Obalarda medisina hyzmatlarynyň pesligi barada ýaşaýjylardan köp nägilelikler gowuşýar. Şuň kun obaňyzda medisina hyzmatynyň ýagdaýy nähilik ilat medisina hyzmatlarynyň hoşalmy. Hizmatdan hoşal diýip yaramak diýse we çaýga yaramasyn garry bolsun ýaş bolsun barıp öýlerini barıp okolny urup berýär. Lukmany gaýdylar bar, öýüňe ýaltanman bir zat aýdyp bilseň barıp okol urýarlar teretdiýärler. Ýöneşiň bir jaýlaryny bir gowy edip oňurup berseler-de, daşyny içinde daşyny oňurup berseler, halk hoşal boljak. Nähilik jaýyň gurrun etdiňiz? Metpunktymyzy ilki şolmaga diýen, o magadan ýapyp, onu şol punkt etdiler. Oňam içi daşy bir gözüňe ýagdaýda da. Şu geçen asyryň şu 1950-nji ýyllardan öňrek bolmam mümkin şol. Sebäbi irki magazyny dol. Metpunktun gapdalynda şol başga bir hasahana zat barmyýady, şol oba ýerinde metpunkt bilen çäklenýärlermi? Hiç ýyl hasahana da ýok, wrajam ýok. İçinde 3 tane mesestra gaýlar işliýär. Bizim hiç ýyl wrajymyz ýok, bir yaramasa, ýa şu tanjylata ýa bir gydyp ýatda soňa algap baryp görkezjeglerden ýok, etraba etmeli. Etrap bilen araňyz näçe kilometr? Etrap bilen owaň arasy 7 kilometr.
Ene Lukman yok bolsa, oba Vrats yok bolsa, yankı näsaglan adamlara şol tanzımlarda atlar kim buyurýar? Etrafı etdiyat şu Vrats berýär. Çağlar tanzym etmeli bolsa, şu aňardan aýdyp goýberýär, etrapdan urýarlar ýöne gidip ödüň etrafa gidip gelmesen hiç ýer Vrats yok. Şu gijarada bir bu nemelik bolsa-da, şu gijaň içine şu da kötünüp gitmeliler, şoň gödläp. Medpunktun içinde derman öpçünçiligi nähili. Şu näsaglar üçin şu döwlet tarapyndan nähilekler var, derman öpçünçiligi barmy? Yok, özüň eltmeli. Bir çüýse, iki çüýse goýupdyrlar, tiz kömek diýip, onu bilemek urulmaýan o taýda içili. Häzir taň bir zat dolup bara ýerine taňa, şu wagtda yeterlik edip seret bilenoklar da, sebäbi ýokdur olar aňyrdan berilýän näler. Yankı saglyk ähtiýaçlyk pasportlar barmy oba ýaşaýjylaryň? Ba olinlar Strahavanya bolanda da ona hiç ýel derman düşenok. Strahavanya alyp barsaňam o derman ýok, o kinişkäňde girenok tek goýberýärler. O bir elýäl palçyk çyrşap günne hekdiýe paýyrlar, bir ýagşyga ýerte ýene tapylyp ýatyr. Ol sebäbi ýerden bäri şorlap ýatan punkutda hiç ýel palçykam tutanok. Punkutymyň bir taş görünşem bir gaty gülgün näwer hiç ýeli utnemelik ýok. Punkuda miňden ok hiç ýeli. O içem şoňaly. İçiniň porlarym gopup ýatyr. Onu eýdip bir ýagdaýyň ýetdiklerinden bir ýamaşdyrýarlar bolýan. Şu kadymky ýerdeki şo görünüş ýerki jaýlarda porlar çüýräp daýa bolan näme. Men aýtdym şonu ardyp bara taşyna bir iňwan mana bişen kerpiçden korop goýdyryp berdiýip aýdaýmaly kiniň diýsek wagt oňaly edilýän datwamy o adamlar gidip şonu ardypdämele. Tezbide kömek edin, ardydyň talp beriň diýip diýe. Onu da o adamlar näme içiniň işärlerini özleri öýt gitelerini tülep özleri oňarýarlar. Şolar agram düşýär. Habarçymyz Sultan Açylwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Şahir Anna Sultan Kekilwanyň zor bilen kommunistleriň ruhy hassahanasyna alınıp gidilenine 45 ýyl, bendilikde jan berenine şöpde 33 ýyl boldy. Ol hapa boldum bu diýwardan aňyrdy diýip bir tämizlik arzulapdyr. Emma onuň açaçanlyk döwründe tämizlenjek ýaly eden ady garaşsyzlykda ýene tämizlenmän galdy. Kardeşim Ýowşan Nurwan Anna Sultan Kekilwanyň türkmen medeniýetindäki orny barada Aşgabatly ýazyjy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Amanmurat, Anna Sultan Türkmen edebiýatyny, türkmen medeniýetini nähil orun tutýar? Anna Sultan Kekilwa edebiýaty gelende umuman taýlykly gelen adam. On ilim taýdanam, bilim taýdanam ýükýetli adamdy. Galberse Anna Sultan Kekilwa bütün dünýä edebiýatyndan, Gunnogor edebiýatyndan, Ýewropa edebiýatyndan habarladymdy. Şonuň üçin ol türkmen poeziýasyna öňde agban edebiýatlarymyzyň iň gowdäplerini getirmekde Anna Sultan ilkinjileriň hataryna juda köp iş bitirdi. Amanmurat, eger şuň kugunny mektep programmasyny öwredilmeli diýilse Anna Sultanyň haýsy goşgusyny, haýsy eserini agdardyňyz? Anna Sultanyň poeziýasy hakyky zenan şahyryň poeziýasy. Bizde häzirim ençeme aýal gyzlaryna şahyr diýip göňüs çykarýarlar. Ýöne şolaryň poeziýasyny Anna Sultanyň kyýaly zenan kalby, zenan dünýäsi duýulanok. Ýöne Anna Sultanyň goşgulary hakyky zenan kalbyndan çykýan näzik, inçe goşgulardy. Şonuň üçin men Anna Sultanyň bir goşgusyny beýgeldip, beýlekini teseldedim gelenok. Anna Sultanyň islenlik goşgusyny mektep programmasyny öwrense, ýaş neslen bizde talardy hemde edebiýaty bolan garaýşy bütünlüğ gowluga tarap özgererdi. Anna Sultanyň ruh hastahanada ýok bolanyny şüphepde 33 ýyl bolýanyny gaýdylýar. Eýsem Anna Sultan türkmen jemgyýetçiligini ýatlanylýarmy, bilinýärmi? Zer gadryny zergar biler diýen bir söz bar. Anna Sultany edebiýaty hemde kämil adam şahsiýetine hormat goýan adamlar elbetde ýatlaýarlar. Ýöne umum hasapda alanynda bolan Anna Sultan bilen oň okuyjylarynyň arasyna serhet şekillenine tas ýarym asyr bolup barýar. Ine şonuň üçin ýaş nesil eger Anna Sultan ýatlamaýan bolsa, bir şol ýaş neslin günäçlerle eýsem Anna Sultanyň dörejiliğiniň
il ortalygyň öwrenilmegine böwet basan olara kommunistik ideologiýa soňra da bolsa häzirki görüldülen siyasat sebäp boldy. Sebäp Anna Sultanyň görüldügi hatda biziň garaşdyrlyk diýen öwrümizde de borup bilse bir ýyl bir meselem diýen ýaly bir degdim başdym öwrenildi. Anna Sultanyň görüldügi ýene de qadagarlyga düşdi. On edebiýat öwrenşilmände de ýene gaýrdy da at tutulanyk şonuň üçin Anna Sultan ýatlanya ýöne öňde düşünýärli ýatlanmaýan bolsa ol Anna Sultanyň kämil dörejligini bilen baglanly eýsem siyasat bilen bagly. Ýoksa Aman bu Aşgabatdan gepleşigimde gatnaşyp berin gurduğuňuz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiniz rawat bolsun. Kärdeşim Ýowşan Anurwanyň geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Demirgazyk Owensanda Owan vice-prezidenti general Raşid Dostumyň ýolbaşçylygynda harby operasiýalar dowam edýär. Dostum operasiýalaryň dowamynda ençeme söwüşçiniň öldürilendigini aýdyp, jeňçiler Demirgazyk Owensanyň 3 vilayatyny ele geçirmegi planlaşdyrýar diýär. Bu barada Owensana habarçymyz Şamerdan Gulumradyp jekme-jek maglumat berýär. Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynda aldym berdimli söwüş barýar. Vice-prezident general Dostumyň ýolbaşçylygynda welaýatyň ençem etrafynda şu gün 24-nji iýunda da harby operasiýa geçirilýär. Uruşda ençeme jeňçiniň öldürilendigini resmiler aýdýar. Jowzan welaýatynda da jeňçilere garşy göreş alınıp barýar. Şuburgan şäheriniň goýlyna da jeňçilerin gelip ýetendigini general Dostum ma'lum etdi. Jeňçilerin öňüni almak üçin çäre görülipdir. Döwlet işgärleri we resmiler öň Şuburgan şäheriniň eteginde ýerleşen Hurasan atly köprüden Gunmatar tarapa geçip bilmeýärdi. Guraş obasynda hem jeňçiler ýerleşipdi. Umumy gara ýoluň goýynda jeňçileriň merkezi bardy. Jeňçiler Şuburgandan Anykoy we Akkene benderine tarap gitýän şa ýoly kesýärdi. Şonuň üçin jeňçilere garşy harby operasiýa geçirildi. Jeňçiler idine terpikdirildi. Jeňçiler regiondan ýok edilýänçe olara garşy güreşimiz dowam eder diýip general belledi. پل خراسان اون طرف رفتن همیشه 2 کیلومتری قریه قراش یا سرک پیر پایان شدیم در اون کو دشمن رفت. Demirgazyk Awganistanyň oba ýerleriniň aglabasyna jeňçiler iýeçilge edýär. Olar halkdan uşur zekat diýip pul toplap alýar. Yerli ilat jeňçilere salgyt tölemege mejburdur. Halk öz hukuky meselesiniň çözgüdü üçin hem Talibana ýüz tutýar. Demirgazyk Awganistanda 2 häkimiýetiň ýürüýändigini general Dostumam tasdiklady. Ulusal ýa komandan amniýet, ýa waliyat, inja ýek teşkil dawlat daryň, ýek teşkil Taliba dara. Talibanyň özleriçe etraf häkimi, polisiýa başlygy hemem welaýat häkimi bar. Bärde bir tarapdan Awganistanyň resmi hökümeti döwlet dolandyrýar. Talibanyň hem özüne ýaraşa döwlet düzümi bar. Talibanlar internet arkaly Pakistan armiýasynyň razwedka gurulgy aýsaýdan görkezme alýar. Onuň buyruguna ýaraşa hereket edýär. Bu ýagdaý bizi has hawatirlendirýär. Ýöne 25-30 ýyl bäri men göreş alyp barýaryn. Meniň diýerligimde jeňçiler Demirgazyk Awganistanda baş göterip bilmez diýip general Dostum notady. Ba aýsay, ba şiýdaýat kişi amu Türkler ona. Soňky wagtlarda birdenke Demirgazyk Awganistanda howpsuzlyk şertleri ýaramazlaşdy. Ýollaryň howpsuzlygyny öpçün etmegem Awgan güýçlerini başartmaýar. Jeňçiler ýollagçylary zamon alýar. Demirgazyk Awganistanyň 3 vilayatyny sendirmegi jeňçileriň planlaşdyrýandygyny general Dostum dile getirdi. Faryab vilayatyny jeňçileriň Weziristana urmak isleýändigini ol öňe sürdi. Koşiş meýkuna, Faryab bigire asan budan sarpda. Ýazjana mepul. Demirgazyk Awganistanyň ähmiýetiniň uludygyny düşman bilýär. Eger Demirgazyk Awganistany elden bersek, onda biz öz patputymyzy toplap gaçmaly bolarys. Emma biz böyle ýagdaýyň döremegine ýol bermez diýip general Dostum aýtdy. Jaraz dest betim ba tol baksay Huda jam kunym. Demirgazyk Awganistanyň 2 welaýaty Türkmenistan bilen serhetleşýär. Demirgazyk Awganistanda Merkezi Aziýaly militanlarym ýerleşdi. Jeňçiler öz ünitini Awganistanyň Merkezi Aziýa ýurtlary bilen serhetleşýän regionlaryna gönükdirdi. Bu ýagdaý gowlugyň alamaty däl diýip bilermenler aýdýar. Şaýmerdan Ulumrady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleýijiler, şunuň bilen habarlar günneligi gepleşigimizi geçirip oturýas. Programmany Pragadaky studiýadan men Sähra alyp bardym. Saatlar kesmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.